hepten birinci günü demek YouTube'daki Atavatan TV kanalına Atavatan yıldızları yine de siz bilen. Men Pelvan Muhif. Abidin bugünkü mihmanımız ençime xahişler oyuncu. Türkmenistan'ın at kazanan artisti Halipa, ustad, rejissör, aktrisa Amangul Mehmet Yazva. Bilyadın da başından başladı. Men şuun Atavatan Türkmenistan halkara jurnalında açılan Atavatan yıldızları adlı gepleşiğe katnaştım. Hemmeni tomoş etmeni çağıryan, yani hemmeni görün. Men seyrederin, görmeseniz katı görün. Men katnaştım ağay, şeyle gıdıklı oldu. Görün mü de saat? Ha oğlum. Yankı, men hemişe de aydiyan, aman ullağın, bir aladalarınızdan, işlerinizden, toyluğunuzdan sıpıp bir de vaqt ayranınız için Atavatan Türkmenistan halkara jurnalımızın ähli redaksiyasının adından galiberte de Atavatan TV kanalımızın hemme tomoşaçılarının adından, sizin hemme muştokluğunuzun adından ben size minnettar. Görün mü saat? Ha oğlum. İnne, gepleşin başında qıyqacıq bir 5-6 sözde özüňiz hakkında maglumat berseňiz, tomoşaçylar üçin doglan geliňiz, häzirki işleriniňiz başlasın. Umuman qıyqacıq hawa. Ay bilýändir, ildeşlerimiz bilýändirler. 1970-nji ýylda doglan aýtjak gelimde. Näçe ýaşaň bilmedi ama soraýarlar bilen. Näçe ýaş berýän diýende. Ay daýmalmy şonu ýokman. Aýny tomoşaçylar bolýar ýa. Qıyqacıq. 70-nji. Amal öýünde näçe ýaşynda eken diýerler-de. Ýa. 70-nji ýylda 25-nji may. Tuweleme. Onun aslında men artist bolmakly kiçilikdenem ardy götjädim. Elbette ama aýdylýan söz hemmeler şondy ýa bolýan. Ýöne ejem kakam esasan men artist bolmak, aýdymçy bolmam kendislerine noktada. Şoň üçin hem şu aýdymçy bolmasyn diýip meni peçül şagratdym ara. Muallimçilik mekdebine. Muallimçilik, oýerden ýykyldım men. Edäminen geçmedim. Benim gaýtmadym däni başga çüýüşä tapşyrdym. Proftek çüýüşä. Söwda urundan. Onu gutardym men onu. O diploma. Soň durmuşa çykdym gaýnatamdagy ýok söwda. Bir de söwdagar gelin gerek gellitdi umuman. Men de doktor etjek diýdi. Onu men çüýüşä okutdylar olar. Soň ahir men artistlik kärine geldim. Ahir maňlaýyňa başlaýar. 33 ýaşymda Türkmen Döwlet Medeni Institutyna okuwa girdim. 40 ýaşamda doktor. Düşündüm. Men şunu hemişe sizden soraýyn diýdim. Hemişe sizden soratym gelýär. Näme üçin Amangul'da Emangul? Näme üçin adamlar size Emangul diýip Hoca diýdi-de şonu, hoca. Hem aňsatjak zat-da. Aňsatjak adamyň aňynda tiýdi galýa-da. Ne käbirine aýdymlar bara. Bir ýeňiljek söz bilen adamyň aňyna tiýdi ýerge sada dilde aýtjarlar-da. Şoň üçin adamlar tiýdi galýa. Şo hoja Emangul diýdi, hemmeler Emangul diýdi. Men hatta ýanky işdes gıydlamyz bara. Şu köpden şu gepleşiňiň senariýasyny bilen gıydlamyr düzüp berýärler. Ana inni kitanyna Amangul Mehmet ýazy haýta Amangul diýerler. Ýa-da wi Amangul diýerler diýerler gönü. Amangul diýär, Amangul. Amangul. Düşündüm. Amangul sen almadyň üçin teşekkür diýer. Şondan Düşündüm. Aslında bu näkil gün bilýärmi? Bugün 1-nji noýabr. Amangul bugün 1-nji noýabr. Halkara 1-nji noýabr halkara veganlar günü diýip atlanyrlar. Dünýä ýüzünde men çalaja bir maglumat bereýin. Halkara veganlaryň günü World Vegan Day diýip atlanyrlar. 1994-nji ýylyň 1-nji noýabryny veganlaryň guramasy bolan özüniň 50 ýyllygyny belländen soňra başlady. Aslında vegan sözünü Donald Watson vegetarian sözünden gıytkaldı vallahi. Vegetarian sözünden gıytkaldı vallahi. Ve bu söz Donald Watson tarafından 1944-nji ýylyň 1-nji noýabryny Londonda veganlaryň guramasyny gurdy. Veganlar olar süýtden, etten we umuman jany organizmden taýýarlanan iýmitler iýmeýärler, hatda olar deriden, ýüňden taýýarlanan eşikler hem giýmeýärler. Olar hijem femremeýärler we ýaş görnýärler. Inni men size berjek soragym şeýle, siziň ýaş görnýäňiziň soraýyn. Näme-de ýa-da sizem veganmy? Yo men vegan-da. Ýöne men dogrudan aýtmalar. Ken şu etli zatlar halamak men. Hem hamirli zatlar halamak. Umuman men plan käsi ay men plan zady ýa zat diýip aýtjarlar. Ne man tiýjek näme ýek dälle men gowurýan zatlarym öňe aýtjadym. 10 ýyllap mene alternatör teleýylmynda datly deterkan etmişim taýýarladım. Ana şonda elmide ama maňa sora berýärdiler bolin. Sen näme üçin semirän ok näme ýan diýip. Men köpülenç otuýar. Etiyem okta otuýar. Kä diýen. Düşündüm. Kän et bilen, un bilen, kän hamirli zatlarla aram ýok.
Onun gatbir şu temremeklikden ödüm bärak taklayan. Bäh, düşündüm. Aslında sizin aşkhana bilen araňyz nähili? Ýa-da iň gowy bişirýän naharyňyz, iň şowsuz bolan naharyňyz bar haýsylar? Naharyň şowsuz bolan o. Elmi dama oglum diýär. Eje sen. Neme gowanç? Howa, gowanç diýär. Ejem diýär sowun gowursadan süýji bolýar diýär. Gelne diýär-de. Men ejege sen şoň üçin diýänne. Eje sen de kartoşka bolup sowun gowursadan süýji bolýar diýär. Mene aýtjan şu öňe bir diýär adam nahary mene geldi gelen oktanın. Ya gel yani onu da tok durda. Yeni tok bu diýär. Dünýäni bolsaň bugün başga nahar yerdiň diýär-de. Şol ýaly men hiç tardy da ýalamaýan. Kala diýikden näme bar bolsa, şodatdan hemme dadyny goşup. Öňün öýünde. Füýjü nahar bişirýän ödüm. Berekelli. Şowsuz nahar bolmaýar. Iň gowur bişirýän naharyňy haýtym. Misal üçin men öz ejem palawy gödüňe getirin, ýerden tagat 10-a başlaýa, günertan tagat 3-de taýym bolýar şo palaw. Palaw. Aşagyndan ýuwaş, ýakyp bıgır edip, o tuýtun atandan soň ýanky çemçe bilen tong edip urup, ay ejemiň bişirýär başgaça ýöne diňe palaw. Abeýlik naharlar bir tagat. Ejemde perwan. Ejem bişirýän nahar başga adam köleди. Eje düşündirip bolmaýar da ony. Ejem bişirýär sen onu nahary. Hemme zady ýüregiň bilen bişirmeli diýilýär. Ya yürekden aýdylan täze ýürege barýar diýär. Şon şanyň gülüň bilen tam nahar edeýin diýip, ýöne alyp gaýnym gelýär ýa adamym gelýär diýip şakryş-kurşuwat. Näme? Gady, iň soňkysynda ýakyp, jazladyp ýakyp nahar bişirip bolýar, ol bolmaýar da. Eýem güner tanyjak nahary ýerden tutsaga 9-dan atarsan güner tan gowy bişýär orda. Ýanky suwuň düzümine hemme göwönler, etler zatlara garşy. Et bişmän kaman tam et içine et dograp etseň. Bişmeýär da manty. Şoň üçin kän wagt gerek. Sowun gowursaňam şoňa wagt gerek. Käsi ýumurtka bişirýär bolýar. Ýumurtkany gaýny gyzyp duran ýaga çakýawan derewç gatýardan başagy. Ýok, şo ýagam ýuwaşlyk bilen ýaksaň. Yumurtkan çakyp gapagyny ýapyp goýan ben köpülenç. Şonu 15 minutda onuň kämehal oglum diýär. Eje kelle başak bişirýäne döndüň laý bolmadym yumurtkan diýär. Yumurtka da bolan 15 minutda men bişirem de. Yumurtka bişirem de şeýit bişirýän tünnala. Tünnala bişirýän ba. Berekelli, düşündüm. Amanullah 2008-nji ýylyň dekabr aýynyň 28-nde. 2008-nji ýylyň dekabr aýynyň 28-nde YouTube'da bir video paylaşıldı. İlkinci gedek paylaşıldı. Ol bir aydym, bir klip aslında. Ol aydymda ine şeýle sözler var. Hany ýaryň gölüp bakan gözleri, hany ýaryň şerin şeker sözleri, hany ýaryň batyp giden öýlary, eridim urumda gözlerim ýollar. Hana bolan peýgim ýüregim doly. Yar küýtäp bugün gözleýän ýoly. Oturdum elimden getirdim seni. Eridim urumda gözlerim ýollar. Nereden tapdym onu? Men ýa diýdim äze ýerden nämer gözledim şu klip diýip tapdym ahyryna. Ine Amanul Mehmet ýazwa gözlerim ýoly ine de serdiň senesine. 2008-nji ýylyň dekabr aýynyň 28-de. 11 ýyl geçip. 11 ýyl, 12 ýyl bolýar, 11 ýyl bolýar. Ya 13 ýyl bolýar. Bu 2020-de. Awa. 13 ýyl mundan paylaşyp. Ana. Inni. Men aslında gözlerim ýoly aýdym diýip gözlemde. Soň şu klip men ýadymda, sebäbi men o wagt okuwçydym, çağadym. Onuň bu klip gözledim al gatdalyna ene bolam çykdy. Bir konsertde, ödem döwlet konsertlarynyň birine ýerine ýetdi. Ýalňyşmadan täzeli bayramçylyk. Aslında ikisine tapawna seredin. Şu muradynda 13 ýyl boldy. Ýöne beýgin gadyp durna. Gep munna däl. Ýanky aýdym siziň dörejiliňizde iň bir at gazanylan, iň bir meşhur bolan, iň bir halandan aýdymdan beri men şu günki gep beşikde şu aýdym hakynda soramak istýär. Aýdymyň awtory kim? Döreýüşi nähilek. Ýanky şekile geçireňizde nähilek ýagdaýlar boldy. Ýadyňyzda umyt edýän. Ýadymda. Kurjak teatrda işläp ýörkäm okuw girdim men. Onuň men işden çykdym. Okuw girdim da. İşden çykdym. Şu işden çykamda şu aýdymyň sözüni ödüm ýazdym. Şu aýdymyň sözüni ödüm ýazdym onuň
sağdanam şeyler yak deyip sağdanam ödüm birine maslahat verdim. Heni? Heni. O bunu yazan adam gatbır tanalayan adam da. Sağdanlar olsam bunun. Sağdanlar ödüm, şöyle sağdanlar da. Instrumentlerin her hil o görüşleri var da. So bir gat o görüşünde de yazılmadık şu. Gözlerim yollu deyip. O iller stüdyo var, kolos koyulunum da bir Burjak tiyatrda yönü pazluçkalat getirip şu tayda kolos koyulan aydım şu. Sözünü ödüm yazdım şu. Hani yarın gülüp bakan gözleri, hani yarın şirin şeker sözleri, hani yarın basıp giden ayıları, ediydim uğrunda gözlerim yolla. Sana bolun tüyüm yüreğim dolu, yar kütep bugün gözleyen yolu. Uçurdum elinden yitirdin beni, ediydim uğrunda gözlerim yolla. Bizden anında giren aydımdan biri be. Onun yankı bir sağdanı dostumuz yazıp berdi. Son şekile geçirdiniz. Son şekile geçiren dedim şunu yekaca şulaydım şekile geçirilen men. Başka yok mu? Yok men başka aydım şekile geçirem ok. Ana onun söylemedim. Şu YouTube'da Marul Mehmet ya dinge şulaydım çıkyandır. Başka aydım çıkan ok. Beyle ki değişmelerini dağıttan kent çıkyan. Korku! Ölmesem her dakika çok iyi. Değişmeli mi daha kent çıkyan? Aydım uğruna şu çıkyan. Aydım dinge şulaydım men. Yazık yaşlık tele yayılımında. Aydımın maniyetini dinleyen adam derine biliyor da onun köplünç ayarlar menen soruya söde kıynaşlı sağlam tansıp neme ötmişine tansavalını çünkü ben köplünç aydım aydımda şeyler kıynaşlırak sözler nemekten çünkü söde ödüm ki sağlam ödüm ki aytcanım ödüm dinleyen ödüm diyen de Moni men bilişme göre 80 min oğlu adam dinleyiptir 80 min oğlu adam çünkü söde şeyle goğda her kim ödüne değişli adamlar mı Yankı men ingowaran sözüm dinge başına birinci bendin aldım da qaytalamagını almadım, prepare'ını almadım. Hani yarın gülüp bakan gözlere, hani yarın sırrın çeken, hani yarın basıp giden iyizler diyen sözünü ovurdum. Inni gülüp bakan gözleri, sözleri belki kape üçün yadan tını diyene, hani yarın basıp giden iyizler diyen sözü qatta ovurdum. İlk köpledim goğdur. İlk akvalımı sana bağladım, çolo yerde yeke ödüm ağladım. Sevgime ananman beni ağladın, ediydim uğrunda gözlerim yolla. Bu aydımın içi duruşuna bir ensiklopediya değil ya. Tarih bil giden. Onun toyda da aytdıysalar şey deyip açcan ben yanan hem yanmadık gelinler, itlerler oyuncu deyip açcan. Ine ödünüz qovu ağladınız. Yankı Şahir Kerim Kur'an-ı Kerim'de diye yanğından başlayan eken niye? Sizde şulaydımın dörümüne sebep bolan vaka var mı ya da bir gurrun verdiler mi burada? Var. Vaka var. Hava. Düşündüm. Çi duruşuna vaka çok. Düşündüm. Hakiki durmuşta bolan vaka. Şoňa çyna ben yüreğime has yakyn görüp aydım yerine düşünür de. Gelecekte sizden biz aydıma wakiliye garaşmalı mı ya da her gedek aydıma başlayın diýenne. Aydym ýöne alyp aydym aýdyp bolan o bilýäňe pelwan. Alham gelme. Ilki aydymy öwrenmeli, alhamyň ilmi dam alham joşdur toýa gitýäne. Toýa gidende da dedende aydym aýt diýerler bolma. Kän aydymma. Halk aydym aýtýan ödemem. Ene hakynda bolsun, watan hakynda, töýü hakynda. Gowy aydymlarym baba 45 gola ýazgyda aydymam ba men onu hiç kime ýaýratjagam bolam. Ödüm lezzet alýan ýöne. Edil bir haýyş etýärler, ene hakynda aýtdyp, şonda aýtýan men. Onu şonda ýertir barıp aýdyp işläp başlaýyn. Aydyma başlayın ne diyen onu? Düşündüm. İnne, aman ullagan. Bizim Atavatan yıllar gepleşigimizde içinde şertlerimiz var. Rubrikalarımız var. Ben sen burada tayarlarım biliyorum. Bu ne hilek şert? Biz gelen mihmanımızın özüne göre, kärine göre, häfiyetine göre hökman burada tayarlaýar. İnne, siz käriniz boýunça aktrisa, artist nähil bolmaly, söze bay bolmaly. Hökman suratda. Siz üçin 15 sany söz taýarladym. Bu sözleriň hiç biriniň logiki ýygy derligi ýok. Her bir tema deýişli. Mysal üçin aýdalım, maňa stakan telefon ýene ýalyp derler. Inne her söz aýdamda siziň gözüňizde gelýän söz bardyr. Mysal üçin, pelwan isem, kel, alyp barjy, alçak oglun, gowy oglun. Mysal üçin ýene, ya da mumaş niyala. Indi her söz aýdamda men size 10 sekund wagt berýän, şu 10 sekundyň içinde de 5 sany söz aýtmaly. Taýar mı? Taýar. Diýmek, bir sözde 5 many. Galam.
Kalam yazılya. Yazılya. Yaşıl. Yaşıl. Kızıl. Kızıl. Gök. Sarı. Sarı. Ak. Renkene. Hava. Bolya. Oğulcan artist. Oğulcan temiz. Temiz. Oğudanca. Ovadanca. Hasiyeti goy. Hafiyeti gowy. Giyin. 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 Yeni var mı? Talant. Bir galy. Ama Talant. oturuşuna, zekin oturuşuna. Yüz görülen ayna. Yüz görülen ayna. Hava. Yüz görülen aynan dört burç olur. Dört burçluk. Tegelek olur. Tegelek. Erkek şekilde olup bilir. Şekilli. Yüz görülen aynada sen özün görüyen. Ödüm. O özün. Özün görüyen. Hem de ovadan aman gül. O hem de odan aman. Bolya. Sahna. Sahnada efer koyulya. Efer. Keşp canlandırılya. Misal için kurcaklar canlandırılya. Kurcak. Aydım aydılya. Tans edilya. Tans. Bolya. Demek sakal. Sakal. Aha. Sıyırılya sakal. Ütülya sakal. Ütülya. Edilir edilen o sakal. Sakal düşya. Dışya. Renk emerle. Erteklerde, gahtçılarda var. Erteklerde. Aha. Ki kırkılya. Kırkılya. Bolya. Buratina. Buratina. Burnu var. Uzun burun. Burnu uzun. Multfilm. Multfilm ödü. Aha. Başka? Bu adamlara mengdeşte bir hili. Ağaçtan yasalan. O ağaçtan yasalan. Bak üt koşuk şapkacık var. Hava. Üç Onun soş şapka var. Kavşam üt koşuk. Kavşam üt koşuk. Berekella. Toy. Toyda aydım aydılya. Aydım. Tans edilya. Tans. O geyinip barılya. Oğuzun eşikler. Gıyvat edilya. Gıyvat. Çörök ilya. Çörök. Gulyali. Demek kağıt. Kağıt yadılya. Yadır ya. Koşku yadılya. Aydım yadılya. Aydım. Okolya. Okolya. Yadan dadın. Aha. Durulu görünüşte olup bilya kağıt. Yine bircigi. Bircigi. Surat çekilya. Surat çekilya. Artist. Artist aydım aytmalı. Aydım. Tans etmeli. Söze çeper olmalı. Görünüşün dadın. Kim Daş keşfin. Elmi daş keşfin. İdeal olmalı zaten. Hem. Yeni bircigi. Elmi dama tayin olmalı. Tayinlik. Bolya. Söygü. Söygü. Oğudan. Söygü. Oğudan. Sögüşmek. Aha. Düşünüşmezlik. Düşünüşmezlik. Aha. Sıylamaklık biri birini. Daşarda ne diyorlar? Aylanyalar nerede? Seylgah. Feilgahta. Bol feilgah. Tavva. İnni. Asırdaydı. Aşırdaydı. Körpeler alıp var ya. Çağızıklar. Çağacıklar bilen. Onun şeyle söde bayağı aşırdaydı. Söde bayağı adam. Hen ertek udat, gurrundat, nemet bilme, emet ya. Adamçılık uyut koşuk. O adamçılık. O gov adamçılık. Onun boyu küçücük. Küçük boy. Azıcık kelir sana mengeş. Saçı bağırım. Yem sesine verirsin. Yok çıkayım da pelvan. Bolya berekella. İn son kısı venan. Venan. Nediklik. Nediklik. Mihvan söyürlük. Öykölüklük. Öykölüklük. Qavancanlık. Qavancanlık. Yeni bircigi. Elfiyicilik. Elfiyicilik. Berekella. Minnettar. Ömrünüz uzak olsun. Canınız sağ olsun. İnni. Men şu soruyu toyun içinde işleyen, toylarda hizmet ediyen kardeşlerime haysına vereceğimi bilmäniyordum. Ahir qabat geldi. Ahıram qabat geldi. Türkmen toylarına eyyam neçe yıllık tecrübeniz vardır. Men neçe yıl beri diyecekken ençemi yıllık tecrübeniz vardır. Birinci soru toyda belli bir programma boyunca alıp barýaňyzmy ýa-da improvizasiýa boyunca alıp barýaňyzmy? Ikinci şeýlede ençemi yıllık tecrübeniňizde esaslanıp toyda bolýan wakalar hakkında gurrun edelim, kardeşleriniz bilen ve toyun eýeleri bilen kime näme maslahat bermek isleýäňiz? Maslahat bermelimi? İsteseňiz maslahat beriň. Toyda plan bolly, pysmydan bolly, o şoýagda ýa bolanok. Dur toya gidip bereyim men. Aha. Murat artist men toya çağırdı. Toya varmaltym. Menim hakiki bolanmaka. Onun daşowdalar gedi kaptalcygynda restoran var. Altın ay restoran. Bar. Altın ay restoran. Fakat altı oldu bardım. O kapıyın ağındaki renanlar da atılmıştır. Dedi geç ay töre dedi. Yo benim yok eşek ayım. Kapıyın ağında oturuyorum. O zaman o yaşlar geldi. Benim kayıdın haladında. Yaşlar geldi. Onun Muratcan etti. Ama o toya bardın mı dedi. Benim hava bardım dedim. Onu başladın mı toya dedi. Hava başladım dedim. Benim gelendirim daşarda dedi. Benim bolya arkayın ol ben toya geldim dedim. Ağdıraktan son can etti geledim. Yaşlar geldi. Benim kayıdın haladında geçirip verdim. Rahat ettim. Murat gene can etti. Aman ol gelmedin mi sen diye. Yaşlar gelip paraşıp dur diye. Benim yaşlarım haçan kelen ben halatda adam geçirdim dedim ben. O sen elin kaldır dedim. Benim restoran şeydi. Elim kaldırgan bolin. Yo daşına çık dedim benim. Daşına çıktım. Elim kaldırgan bolin. Hiç kim bana elini kaldıran o. Başka restorana varpıngam mı? Ova. Aman ol sen nereye geldin dedi. Ay daş oldu adam yandaki restorana geldim dedim. Ol kaptanındaki ardı uyalım mı? O toyda 3 restoran var.
Ardık yolu var mı kenime? Yaşlar gelip dışarıda karışıp durduydu. Şimdi kapıya çıktım. Bir gülyen. Belki toya vardım olur ben tanan. Oğlum daha demeden o yaşlarım başladım. Hala terpayım tanıdım. Onun olur beni bir sözer deyip duruyor bana var. Bana adam caget dur. Benim mikrofon alında. Ben yanlış gelip durma başka toy var mı? Mikrofon koydum. Bana o şey langırdan bir maşinle geldi beni alıp bardı. Barsam dışarıda yaşlar karışıp dururlar. Girip gülüp içime düştüğüne toyda bolon vakaların bir şeyle. Onun günde toya varan göz programı var mı dedin de? Toya misal için. Ya da improvizasiya oyuncu. Toyda her hil toy oluyor da. Mesela Müslüman toy oluyor, jubiley toy oluyor, gayet toy oluyor, yigit toy oluyor. Her gayetine ben gidecek bolsam bir gün önünden ödüm. Tayarlanyan. Düşündüm. Onun adamların ödüne göre, toya varanda adamlar misal için 100 adam olup şoň 99 adam sen gower birem seni İslamiyan bolsa misal için. Eýem bar deben alýaşar. Men de şoň ýaly atbada. Onun toya baran soň adamlaryň ödüne göre men programma düzýän toýarda. Soň soragym kardeşleriniz bilen bolýan konfliktler bolup bilýär ýa-da plan hili bolun. Belki aýdymçylar bilen bir mesele ýüze çykýanlar. Nämeler diýmek isleýär? Edil özüne beş artistlara dikkat var potduş aşırda Ayt Kaka, Oğulcan, Gülşat'ta bile işleyette. Elmi dama solun içinde ne merak men de. Neme aman gül demek bilýän de. Edil olur bilene hiç gelmem adım yok men. Ne köpürüz toyada var ýan gör bagşylar zatlar gelýär de aňyrdan bolýan. Bir halam ýan adım ma pelwan. Şey delinle burrun edelim. Halam ýan adım ma da. Toya barýaňyz hemmämedem dörejülük işgärdaýyn aýdymçylar zatlar hemmesi de. Bolýan o türkan bir aňyrdan gelse salam berdi isleýän de sen şonu. Dogry dämi? Salam berip ne meseler köplenç toyda gawat gelýän adam köplençine bagşylar zatlar salam zat bermeýärler. Bagtynda gelmeýärler, giýjä galýarlar. Misal üçin men 3 toya barmaly diýsem men 2-de toya barýan. Men şonu ýaly. Jogapkarlyk. Şonu ýaly jogapkarlyk. Adamlar maňa garaşýar-da. Şu maslahat berjek adam bir dörejülük işgär onda da neme hollon ber bolmaly dämkä diýenler. Neçe adam onda da artist bolsaň, aýdymçy bolsaň, adamlar sen telewizde görýär adetde höwes etýärler gel suruza düşjek bolýar. Ýani onuň bir gelip suruza hemmet gelip buraya bir gelmez hiç kim ýanyga gelen ok sen. Bir hili artistler şeýle görýän adamlar bar da umuman. Toyuňun bedegi bagşy artist. Bara şu aýdymçyny ýaş oglonçuklar ýan görsen gota başlayan oglanlar. Birinji bilen salamlat beren oklar. Pelwan halam ýan adam. Dere waharym gelýär meňe. Salam beren oklar. Onuň iki başlamda diýip gelýärler da bolýan. Bagşy başlamaly, alyp barjy başlamaly däl ony. Toyuň soňuna çende mana jetdi hem. Onuň öýüňe diýen men bagşy başlamaly, bagşy gelmese men gurulär nädir toy açyp beren. Halam ýan adam. Men iň halam ýan adam. Ödün honnon mer haymaklyk. Toya barýan men tanamasam hemme salam merk geçýän pelwanjan. Bilýän. Bir domda ine bir nemede ýaşaýan bolsaň 49-50 hojalyk ýaşasyn. Oglum bolsun, gelinim bolsun. Şoňa lifte mindiňizmi diýen. Salam merin. Öz halam ýan adam. Ya öz halam ýan zadyňyz hiç kime bermäň diýen. Haly ýan zadyňy. O görýän zadyň özüňi ýaňa. Halam ýan zadyň ýeň ok dogrydan pelwan. O görýän zadyň birine berdiýän, birine baranda da. Ýa aýdymçylara köplenç gawat gelýän ýaş hemme beýle de köpüne salamsy delik halam ýan zadym şo men. Düşün. Inni menne ýene bir soraw bar. Arasynda siň bir gradus adam galdyryp alaýa taýýana. Menne ýene bir soraw bar. Siz teatrda da, kinoda da epey tejribe gazandyňyz. Size has ýaqyn kinomy ýa-da teatr we haýsy rejissörler bilen işleşmek siz üçin hat ansat. Men bilişimçe hem tejribeňiz boýunça gatykän rejissör bilen işleş göränsiňiz. Aýtsaňyz. Ine biz näçe ýyllap hemmeler bilýär hoja-hojaýyň kinosyna düşdik, näçe serial bolup gitdi. Şo Türkiş Garaýew bilen işleşdik-de biz bolyn. Şo bir dubl alan okda 40-50 dubl alýar-da. Haçan obrada girýänçän şu aşyrda öyle hoca kisi bana söz aýdyp gelýän ýeri bar da. Öýüň içinde. Öýüň içinde. Ben utanyp filmre oturan bolýan. Utanyp oturan. Şo derejä ýetirýär sen artistiň aýdym-aýdanda do re mi fa sol la si her kimin barmaly notaň bar da. Şo nota barmasaň sen eýam aýdymy ýoýýaň da.
Ta çalanda şoňa barman gaýtsaň, link gidip ýerine gaýýar. Gaýtýar da. Odan sağda düşünýän adamam maýdyma düşünýän, şo taýyny oňurmada da diýerler da. Şo Türkişgar aýyp, şo seni şo derejä ýetirýär da. Şo aglamaly bolsaň, şo aglatýan çaky dişýär bilen. Aglaýan onuň bolýar da. Bäh. Düşünün. 40-50 dubl alýar. Şo Türkişgar aýyp bilen biz näçe ýyl iş tejribemiz şoňla topladyk biz. Düşündüm. Teatr ýa-da kino we haýsat ýakyn. Ben teatrda 20 dönem känrak men gurja goýun spektakllar goýýan da men özüm. Öňe men özüm şo kän gaýtalan bir işlerini tezad etse kino düşmänem gowy ýetat maňa teatr ýakyn da. Düşündüm. Men şunu siz aýdarsyňyz da aýtdym. Düşündüm. Ine Amanulowň artist, aktrisa ýa-ni özüňiz da aýtyp geçdiňiz. Improvizasiýa güýçli bolmaly. Gün top vakit ben başarmalı. Mon üçin bizde için taýýarlanan ýene bir rubrika bar. Toslama bar. Toslama. Bilýär kendiňe. Taýýarmy? Taýýar. Ýerden turdum pelwan. Onuň çağırlar sadece men akademak olmaly gitýär. Men işe gitýär. Ethaty men ýerden işe gitýän. İşe bardım. Sahnada repetisiya başladım. Pomidor. Dere goýlara jaň etdim de men yumurtga ýetim gelýärdi. Ýöne pomidoram törkada gyryn diýdim. Yumurtka çak geldiren aharhanamyz bar da taýda. Ay onuň yumurtka bilen ip bolandan soň ýaňadan ýene-de diýe çaly. Onu işläp otyr. Diýe çaly iç bolarmy şo taýda näme üstüne. Burada ýerine sağlam da gapdalmak işdesim diýe çaly çykyp. Onuň yumurtka çaktırdım. Nari götürün arka gelýär elinde bolýan bir stakan diýe çalçyk gelýär. Men ýeri bilen sen näme üçin diýe çalyp berdin, içip berdin, bäbul diýdim men. Onu ýende senariýa ýar götürmän men täze oýun oýjak köp berde. Keteni koýunup. Şol men ýazyp oturan senariýamyň içinde Gülnar diýen bir gyýyt. Keten köýnek geýmeli. Menim girim ýor, näme çagyrýan, kostümer çagyrýan da. Şonda gurjaga gyzyl keteni geýdirin diýen. Gyzyl keteniňem ýakasy akja gaýmaly bolsun diýdim. Gelfen ayar. Onu azıcık işledim molin. Ağırdan bir ses gelýär. Gaty tanış ses diýip şeýlerak barda men aýdym YouTube'dan ıska çaýyp alyp otyra. Edim şu wagt men aýdym dinlemek taňa höp bana sen maňa müşahidet etjän diýdim men oňa. Ay onuň senariýa ýazyp otyrna men. 10 manat. Ağırdan şawarmany artistlaň biri gelýär aktyň elde amal bolýar 10 manat pul berdi ýa-da. Näme edecek diýse maror diýjek diýdi. Limon. İşläp otyrkam. Otaň şu işläp otyrkam bilýän pelwan bir gök çaý içine limon atyp bir limonly çaý içden. Bar ýa-da bolun diýerler. Işdiňizmi onu? Bir çemçe arbalam salpawa. Edim şu mahal arbal ýokdy limon bilen çaýam içdim. Ýerde bir işläp başladım. Pişik. Amet bak doldy bolyn. Şo ýerde hudojnik gelýär agy. Ama ol geçen oýunda diýär sen oýun taklalaşdyrýanda diýär. Öňkü 2 tane pişik ýatan pişiň birini guýrugyny gopartdyrlar diýär. Menim şu işläp otyrkan şu pişikli gurmyra geldiýdim men. Pelwan muhyp. O barman adam aňyrdan bir gyýr ýa pelwan jaň etýär diýip telefonum ýüzümde diýär. Pelwan muhyp diýip ýazylan diýär. Menim pelwanym bugün men pelwanyň ýanymy ýazyga barmak. Kişmiş. Şo işläp otyrkan günörtan elmi dama çaý içende bir kişmiş adam içetim gelýär bolyn gyýlaryň birine jaň etdim çaý içedim gelýär kişmiş getirdi. Süýtün. Şo mahal atajana bir jaň edipdir. Aman ulbamy işledi. Atajanam gelýär ýanyma. Amal gelýär de menem her diýenmin bir diýär süýtüniň toýunyň ýadygyny sorýar diýär. Tarelka. Tarelka? Ay nani bolady oğlum men bar tarelkalar akadym men işläp otyrdyym da men. Stop. Nätti? Gül ýa. Men tum pelwandy. Toslama. Men bilmeden etdim. Şo men diňe senariýa ýazyp otyrda. Dogam gidip dura etdi. Ey Allah zany. Gül ýaly. Gatrowy. Minnettar. Men şu şertden şeýle şadyanyga garaşdymam minnettar. Kinoda ýa-da teatrda tapawdy ýok. Özüňizi yaramayan kesip ýerine ýetirmeli bolduňyzmy? Eger şeýle ýagdaý bolsa ona näme hereket etmeli? Ýaş kärdeşlerine, şähertlerine şu meselede näme maslahat berýäňiz? Mysal üçin aýdaly, rejissor sizi şol kesipе laýyk görýär. Taňa gelişýär, sen şunu. Aslında bolsa yaran okşýar. Şunda näme gerek bolýar? Yaramasa şonu
Edilmen özünde beýle zat gabat gelen ok. Köpler şu Türk şaray filan işlen dedim. Ine soňky ýaşlarym kino düşmene çağırsalarym bir sahne düşürmelen bolsa. Köpler men näme üçindir pelwan? Şu gep çaýalyň nebetinde görýärler-de keşbinde. Menem şu ben şu gepçi bolmaly däle. Aslında rejissör diýen adam sende ýok häsiýet açmaly. Ýok häsiýeti. Düýünden adamlar başgaça görmeli şonu. Ya şu aman uly şu gepçirek häsiýetli linýede görýärler-de men. Men özüm başga bir periodun agyr keşipde özümi firak göresim gelýär. Mysal üçin Gurjak teatrynda Wagtmy Söýgü diýen oýnumyz bar da biziň. Bolýan şonda Jüýtöniň toýunda men keşpim bir kysgynç aýalyň keşpide. Aýal dogony gelse dem gürrüň edip ber, zat edip ber. Ol Wagtmy Söýgüde bolsa düş görýär-de, düşünde gyýdy gaçýar bolýan. Ağlap otyr turup gyýdym gaçypdyr diýip onuň düşünde gudaşlyga gelýärler bolýan. Şonda şo daýdan diýen sözi bar da. Gudaşlyga gelýärler bir hilerak. Maşgala diýne biziň gyýdyňyz biziň dulumyz oturandyr. Hedem näme diýmel bolsa diýiberiň, iki gapdalyň çyklatyn çykarsaňyz bizem toýa başlap berjek diýär bolýan. Ol hurma daýda dal, toýda daýda dälle. Şonu şu hurma daýdan diýen sözi bar da. Şonu her gedip diýemde men aglaýan da. Şey diýen, aýdym dedim şu wagt bir hilek bolýanda. Wah men näme diýeň? Näme diýsen diýip oturmaly. Gyýdyňy östürüp kemala getiren soň senem gyýdyňy iýlemeň deşedip durmuşa çykar aýsam diýen. Ay indem näme gyýdymyň maňlaýynda näme bolsa görürse, gyýdym aglap papymyň bermese bolýar diýip aglaýan ýerim mata bolýan. Zeritil gülýär. Tamaşaçylar da dolu bolýan gülýär. Men aglap otyr jo taýda. Hakykatdan hem aglap otyr. Hakykatdan men aglap otyr jo sahnada. Bu sözüne seret, menem diýe çağam eklep saklansam, iýlemeň deşedip diýe joralamyň ýanynda gürlänimde dilim uzun bolar ýaly. Menem şonu iýlep güllep normal edip durmuşa çykar aýdam diýen. Olam bolmady diýäde. Indem näme gyýdym aglap gapymdan gelmese bolýar. Şo taýda men aglap otyp saklada bol hemmeler gülýär. Adamlar men gülkül keşipde görýärler da. Şoňa öwrenşenler. Şoňa öwrenşipdirler-de. Soň men aglap şu oýun gutaran soňam men nemeden çıkıp bilemok şol sastaýandan çıkıp bilemok. Soň özüm diýen şo men çagyrýarlar on kinoda da men şonu ýaly keşpem janlandyrasym gelýär. Mysal üçin men aýdym aýdanda şonu öýre gelsene bäri söýýän zat diýesim gelen nokta şoň içinde hökmen manym azmyň bolmaly. Tan edip görseňem şoň içinde diňlär ýaly zat bolmaly mı diýen men özüm. Düşündüm. Sen benim torundan gaçta taşa gittin mi ya geldim şoňa? Yok, yerine. Geldi. Ýaş kardeşlerine näme maslahat berýär şu babatda? Ýaş kardeşlerime maslahat berýän mysal üçin keşp ýerine ýetirsin, aýdymçy bolsun. Hiç täze ýoýmaň diýesim gelýär. Şo içinde galy diýjek bolýaňyz. Hawa. Ine halkaýdym, men özüm kän halkaýdym aýtjan. Halkaýdymlarym diňleýän. Şonu halipalar ilk düğme aýdyp ştamp koyup gidipdirler da. Şol aýdymlar ýoýup bolmaýar da. Aýdyp bilseňe edil ölüm derejesinde aýdyp bolmaýar. Ne özüm çaýtdym diýe özüň çaýtmaly da edilen taýynjak zat ol. Şonu aýdyp bilerini öýtseňe halkaýdyma ýapyşmaly men pikirimçe. Ol her kim öz pikiri bar. Şu aýdym aýtsaňam aýdym ýoýman aýtmajak bolmaly. Sahna ýerine ýetireň dedim. Ine köp adamlar toýda çağırsalar, ay bir 2 saatly çykla güldürüp gitseň diýe. 2 saatlap adam güldürüp bolmaýar diýen 3 mundyň gurrunnet. Adam agladyp bolar ýöne güldürüp bolmaýar da. Hakyky. Şu hakyky. Bu söz bilen adam agladyp bolar. Adamyň diýe duýgusyny demek, anfat diýe bir gynançly goşuk gosaň, şol goşugyň içinden hem öde değişilje ýerini tapsa, gör aglar gözüni ýaşardy, bokurdygyny dollar durar diýe. Yani onu güldürmek kas kıyınır diye. Şoda benim sen 3 saatın gurrun etken gelince sen 3 minutlyk zat 3 minut adam güldürüp bolmaýar diýen. 3 şoň üçin çagyr. 3 saatlap adamlar ýadyp güýmejek diýen. Şoň düşünen nokta. Düşün şu wagt. Bir ýere bardym bolýan pelwan. Neme? Artist da bol güldür da diýdi meni. Men sen ýerde işleýän diýdim. Men söwda etken diýdi. Näme satýan? Süýjüse onda senem 3 kilo süýjü berdi maňa diýdim men. Hakyky bolanda çol bolýan. Sen diýip durmuşda başga kenigler diýdi maňa. Durmuşda elmedama gülüp berip bolmada ol sahna diýdim men. Sahnada güldürersiň sen. Häzir men diýdim sen güldürmäýin agladyp bilerin diýdim. Güldürüp bilmen diýdim. Edil şu sastaýanýada. Bir hilerak demetdi onu soň. Aýdym aýdyp berdim ben şoňa. Aýdyp bereýinmi?
Gözün ayla konmaz hidasına hatar yağsıyey yaman yatırlar bir benne dünyeden gaydan yerine üşüp yüzün salla oturlar bir gün garri gider bir gün yaşvan yaşamırtı giteyey bolmaz mı yaman mağtım gülü atam ayttı bir zaman köpler fikir eylep dağın atırlar şu 4 küpledinem ayttım da Bah. olin yankı bana bol güldür de deyip oturan ayar meni uğradıp bilmedi Bah. gözüne yaş aylap otur onun hem de temme yerde bolan nokta kalbana güldür diyende güldür bolan nokta senin o tayin olmala kavr toyu var yani bol aydım aytta diye ben aydım aytmana gelmem o toyu diyen ben gürlemene geldim aydım aytmak için baran olsam ben ona tayin olup barmalı ben alıp aydım aytıp bolan nokta doğru değil mi? Düşündüm. Hem de katı cevapkarlı duymalı ödüm ne yankı maslahatım iyiydi de burada söz verdin mi yok ben şöyle daimeli ne ben sana bundan ne çabuk ön haberlaştık da ben pelvan işim var dedim oyun tavsiyacak korkuyorum şu gün belli şayel dedim ne kabir adamlar ne bırakıyla kategoriyalar da ben bana yetecek ön yetecek işimi sen bilen interview vermeli olsam birine mihmançılığa varacak olsam ben belli koyan şon saat geliyor bu diyor geliyor ben şona bar yani ben şon yalarak ayar Berekellah. Bol gaytam in gowdatdan bu yerşil jogapkarlyk. Biziň döwrümizde de inni ruhlarymyň punktualnes diýerler. Punktualnes biziň döwrümizde punktualnes diýsäňa 15 minut irrak gele diýen adam özüne bir sagat garaşmakdyr diýär. Bu şu döwürde de şunyan punktual adamlar bar bolsa başga näme armanymyz bar? Berekellah. Biziň getpeşimizin ýene bir rubrikasy bar. Megerem tomoşaçylarymyzyň iň garaşýan rubrikalarynyň biri şu bolsa gerek. Sebäbi hemme getpeşiklerimizde aşağıda kommentariýada şonu geçiräýin diýerler. Bu rubrika siziň muşdoklaryňyzyň, biziň tomoşaçylarymyzyň sizi hat ýakyn tanamak üçin ýetdiren. Howa ýa-da ýok diýip atlanyrlar. Taýarmy? Taýar. Bale. Gaty çalp jogap bermeli, menem gaty çalp soraryn. Tebiği usullar bilen özüňizi bejerip gördüňizmi? Narpaz, plan. Sonuňa taşlamak hakda pikirlendiňmi? Ýok. Jedelle utulanyňy bilseň boyun alman gördüňmi? Ýok. Iň ýakyn joraň bilen söwüşeňde ilk özüňizi ýaraşýaňyzmy? Yaraşamak. Çyndanam. Çyndanam. Instagram sahypaňyzda özüňizi ýöredýäňizmi? Dogry maýdanyň bu? Özüm ýöretdim. Çyndanam. Näet? Sonra Nurim öz berdi. Wagty ýetýänkä. Öz nahar biçersiňiz halaýaňyzmy? Halaýan. Eger Amanul bolmadyk bolsaňyz, Amanul bilen jora bolardyňyzmy? Bolmadym. Näçi? Häsiýetim gowdamy. Bolýa. Size Amanul'un häsiýeti ýaraýarmy ýa-da Amangul'un? Amanul'un häsiýeti. Çyndanam. Bolýa. Amangul beter nädik? Beter nädik. Toýa giyjäk alyp bark gördüňizmi? Marketden iriýiş alaňyzda dady balýaňyzmy? Ýok. Gelin alaňyzda galyň sana uny, uzyn sana aýdylanyny köp gördüňizmi? Ýok. Düýbünden? Bolýa. Durmuşyňda ýene şol günüm gaýtalansa diýen günleriňiz kelmi? Aydymda rap janry size ýaraýarmy? Ýok. Ekrany özüňizi görmek size ýaraýarmy? Kemçiligim gözleýär. Siz gönümli adammy? Häsiýetiňizde ütkötmek isleýän zatlaňyz kelmi? Kän ütköt, bilemok pählança. Ütkötden şu bolşyňyz gowa. Köni tanşyňyz ýanyňyza geleni, ony tanaman, oňoýsuz ýagdaýa düşüp gördüňizmi? Ýok. Eger. Değişme sahnalaryny özüňiz düzýäňizmi? Özüňizde gaterbet kem maha garan wagtyňyz barmy? Özgöleriň siz hakynda pikiri size gyzyklymy? Gyzykly. Galstukdan bilýäňizmi? Ýok. Köp gurlaýan, gaty köp gurlaýan joraňyz barmy? Aydym ýa-da teatr? Teatr. Durmuşyňyzda bir waka sebäpli erbet gynanyp soňundan sahnada gülküli janrda çykyş etmeli bolmaňyzmy? Şonu näme etdiňiz? Çykyş etdim. Etdiňiz. Özüňize berilen sowgaty başga birine sowgat berdiňizmi? Beresim geler okda perlaçan. Ola ýöne berdiňiz. Häsiýetini halamayan adamyňyz bilen işleşmeli bolmaňyzmy?
Ho, işleşmiyor şu vaktim. Su adam mı? Ba. Bol ya. Üyüşü otur. Mama demek ki. Seni bu kadar görme. Üyüşü otur kanka zorlanı bilen falşin. Halamayan adamın yığdın gurrun edilenne on ağzını yükünyanız mı? Yok. Eger. Aydımçılığın içinde her toyda qaharınızı getirýän barmy? Ken qaharmy getirýän galiba. Bol ya. Qymmat baha satyn alyp soň ulanmadyklaryňyz barmy? Yok. Öýkäňizi uzak saklaýaňyzmy? Öy kölök men hawa. Öl beren sözüňizde kim işe durup bilýäňizmi? Durýan. Liftde galyp gördüňizmi? Gorkýan galmakdan. Biriniň ideýasyny alyp ulandyňyzmy? Yok. Kimmi soraga dogry ýolda aýdyp jogap berdiňizmi? Owa. Berekellah. Amanullahım. Bize mihman olanyň minnetdar men siz bilen gepleşen şunu. Ýa-ýa oturdum gepleşip. Gon bir saat geçti. Ya başka üt köşklatlar tayarladın diýdiň adam. Ya şok. Bunu ne termeýär? Minnetdar. Geleningde minnetdar. Işgide üstünlük. Aşgalaňyza azy yerlik. Bize çağalıktan mersidi mawa ekrana görüp dörs inşallah. Bizim çağalamyzdan sizi görsünler nesip edenden bir dünyada umuman durmuşda size iň süýjardy bolar. İşiňizde üstünlük goý çağajyklaryňyň, goý ýakynlaryňyň başy dik bolsun, goý size gollaw berýäniň başy dik bolsun, goý şolaň barlygyna siziň hem janyňyz sag bolsun. Şeýle bar. Geçmişiň şuportadynda biziň ata watan Türkmenistan halkara jurnalymyň adyndan bir ýadygarlyk Atawatan Türkmenistan ady bilen internet saýtymyz bar. Iň soňky täzelikler galy bersede içinde durly bölümler bardyr. Wagtyňyzy hoş getirmek üçin Atawatan Türkmenistan internet saýty. Ýadygarlyk ziwanyň üstüne oýmak üçin. Nerede göründü? Pelwan ýadyga şördürür. Ha, wala. Galy bersede yine siz için kısaca sowatda Maqul Hyzmat ady bilen biziň ýurdumyzda resmi namalaryň terjimesinde iň bir professionallardan biri Google Play Market'ta Maqul sözlügi ýükläp alyp ulanyp bilersiňiz. İçinde 4 dil bardyr: rus dili, ingliz dili, türk dili, türkmen dili. Çağajyklar üçin aýratyn, ullar üçin aýratyn. Maqul Hyzmat başlygyny. Öýüňe mollum çağırmak gerek. Elbetde. Näme mollum tutmak gerek ha. Ştaýda gepleşiň, ştaýda goýaýyn. Näme diýdiň häli? Aktyjaklama, oglama, gaýlanmadan siz diňletin diýdiňiz, köplen toýa baran şey diýen, ul bilýän eten, köplen gawat gelýän. Nefi edenen ogluňyz bolar, gaýdyňyz bolar diýen, şonda da amal öýle diýip çağırsaňyz menen bararyn diýen. Nurdan, sen kaka dedim, toýuna gelip kimmen? Sen toýga geldim. Olaram, aman o gelnece şu wagtym şu mahal, şu bolşy diýerler diýip elmedame öýdüm bir garratym gelen okda pelwa. Aýdagy näme? Adam pahyr gowun garrana. Adam garratym gowun garrana, o kende. Toýda elmedame şey diýende, ne senem şu söýdüm gawat geler ýa aýtdyň da ogulmadam, gaýdymadam. Ethat meňem diýjek adam, tide ilki bilen çağıraňyz üçin köp sag bolun. Şey diýip siýla, hormatlap. Men sen odalarym kän ýerde görýän, size goýýan hormatym gaty uly, gowy işler etýäňiz. Sag bolun. Men aman öýleje gepleşik etjek diýip aýdanyň bäri men hem bile gıdıklanıp ýöründe. Bir zatlar taýarlar diýen şu dogry, pelwan. Şu zatlar bilen gıdıklanıp ýörseňiz tergedek bir täzel geçjek bolýaňyz. Şu adamlar ýaşatýan adam şu zatlar da ha. Aslında adam dörejilgi işgärler ýaşatýan da. Şu zatlar bolmasa pikirlenibem bolano kisat ýalta bolýar adam. Men diňe jan saglardy götýän. Ne şu gepleşik şeýle bu gepleşik adamlar diňleýändir diýen ödüme tapdyrman görýän. Hergede gülüp onuň öýe barýan oly aktyň öňünden çykýar da ýere gelen okup jaňat gelip barşyň ýaly eline telefonuň alýar. Odan haçan şoň ýatarna garaşýan, ýatýar bolyn derre şu sen gepleşiň görjek bol açýan kimi çağırýarkan. Näme taýýarladykan. Hergede burada taýýarlaýar bilen. Şoň üçin işiň bir bardy götýän. Şoňa ütgemi pelwanja. Adam diýär, şadiýan ol hudok ýaşardyň gaharladyň, tiýdi garardyň diýär. Elmedame gülüp ýörsiň, elmedame ýylgyryp ýör. İnşallah. Taňar ýalkasyn ömrüňiz uzak bolsun. Her gepleşiňde million prosmotr bolsun. Janyňyz sag bolun. Goý aýdaryňyz gelsin. İnşallah aýdaryňyz gelsin. Ýene ýekece portadymyz bar. Gepleşiň ahyryna sizi görüp oturan tomoşaçylarymyz bar. Biziň tomoşaçylarymyz bar. Teň muşdoklaryňyz bar. Tomoşaçylar aýtjak tadyňyz bar bolsa, başysyna mene kamera. Tomoşaçylar aýtjak tadyň pelwanjan biz şeýle gowda ýaşaýatda. Men ýa döwür ardy edip ýetip bolmaýar. Köplençmen ne bizim yaşak beren jaýmyda Mehriban prezidentimiz Gahrman arkadamyz berdi Medine şäherinde. Medine şäherinde ýaşaýanda raknony açyp daşarada teretýän şeýle özümiziň gowy döwürde ýaşaýanlygymyzda uýtanýan. Bir de işlemeli, ýaşamany ähli şertler döredilen. Diňe her kim öz işleýän urunda halal rahmet çekip
işler vermeli. Başka hiç zat yok. Yine işleyen yerimizde de hemme şertler dörödün. Okuma uçuyunum, işleme uçuyunum. Dine bizim etmeli işimiz. Biz adamlara ruhu taydan lezzet vermeli. Biz vatan vatçıları vasf etmeli. Hemme yurdumuz avadanlık arzu etken, hemme başkalarına avatlık arzu etken, her birinin essemler elim adamı uğruna varsın. Köp sağ olun, köp sağ olun. Şeýle bu günlerde didarlaşmak mäme geçmişiň bilen ikinji mewsumynda ýene de bir gelek didarlaşar diýip umyt edýär. Netip porta ütköşk sahnada, düýünden başga sahnada ikinji mewsumda didarlaşar. Mehriban tomoşaçylar, bugün hepden birinji güni diýmek Ata Watan TV kanalyna Ata Watan ýyllar gepleşigi ýene siz bilen. Men Pelwan Muhyif. Gepleşigimiň innik sana didarlaşýança, bu orta daşda däl. Inniki birinji güni didarlaşýança, hoş, sağ olun.